Imanyň musulman doganlar alty şerti bar. Olar, Allatagala iman etmek, perişdelere iman etmek, Allatagalaň ugradan kitaplaryna iman etmek, pygamberlere iman etmek, ahyrýet gününe iman etmek we kadara, ýagny haýryň we şeriň takdyrdygyna, ýazgytdygyna iman etmek. Şulara musulman doganlar imanyň alty şerti diýilýär. Imanyň alty şerti Kuran Kerimde ençeme aýatda we sahyh hadyslarda bize öwredilýär. Sahyh hadysdan mysal bersek, Sahyh Muslimde Hezreti Omar radyýallahu anhdan habar berlen hadysda Jebraýyl perişde aleýhissalam Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna adam keşbinde gelýär we dinimiz barada birnäçe soraglar soraýar. Şol soraglaryň birinde Jebraýyl perişde aleýhissalam Pygamberimizden sallallahu aleýhi wesellem Fe ahbirni anil iman, Maňa imandan habar ber diýip soraýar. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem Jebraýyl perişdä jogap berip şeýle diýýär, Kal, En tu'mine billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wel ýewmil ahir we tu'mine bil kaderi haýrihi we şerrihi. Diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem, Iman Allatagala, Allah Tagalaň perişdelerine, Allah Tagalaň kitaplaryna, Allah Tagalaň pygamberlerine, ahyrýet gününe we kadara, ýagny haýryň we şeriň ýazgytdygyna iman etmegiňdir, ynanmagyňdyr diýýär. Her bir musulman, uly, kiçi, zenan, erkek imanyň şu alty şertine we bularyň içine girýän zatlara hökman iman etmelidir, ýagny şeksiz, şübhesiz ynanmalydyr. Ýekeje birine şübhe etseň, üns beriň musulman doganlar, inkär etmek däl. Ýekeje birine şübhe etseň, imanyň iman bolmaýar, şübhe eden kişi kapyr bolýar.